Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji maýyna sanynda soňky dawarlar geçirli. Yubari Gawunyň ilkinji hasyly $25.000 satyldy. Türkmen futbolçusynyň Gangkokdaky üstünligi 11 ýyldan soňra Barcelonadan gidýär habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Soňky dawarlary geçirli. Şu günü 25-nji maýda ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mekdepleriniň uçurumlary üçin soňky jang kakyldy. Watanymyzyň ähli künjeklerini belin maksatlary ýetmäge ruhlanan ýaş oglan gyýlaryň ençemesiniň durmuşyndaky ýatdan çykmajak waka okuw ýylynyň tamamlanmagyna başlanan bayramçylyk çäreleri geçirli. Bu barada Nesil gazeti habar berýär. Dep bolşýaly iri bilen mekdepleriň görelili uçurumlary, bilim ulgamynyň eşgärleri, watanymyzyň eň täze taryhynyň nyşany bolan Garaşsyzlyk binasyny hemde Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Azgan şäherçesindäki 27-nji orta mektepde oturdulan Berdimuhammed Annaýewiň ýadygarlygine ajaýyp gül destelerini goýdular. Ýurdumyz berkarar, gadamymyz batly, arkada serdarly ýaşlarymyz bagtly atlyşygy arasynda ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawarlary ýakymly duýgulary beslendi. Döwlet başlyklygymyzyň iýberen gutlawynyň okulmagy orta mekdepleriň uçurumlary üçin durmuş ýoluny ak pata boldy. Uçurumlar mektep bilen, muallimleri bilen hoşlaşdylar. Muallimleri hemde ata-enelerini hoşallyk bildirdiler. Täze okuw ýylynda mekdebiň bosagasyndan ilkinji gedek ätlemäge taýýarlanýan körpeleri bilimler dünýäsine gadam urmagyň öz oşun nişanyny altyn açar gowşurdylar. Agardylaryň nişanyna öwrilen ak kepderler al asmanyny ençeme öwrüm etdiler. Şu ýyl Aşgabat boýunça 2022-2023-nji okuw ýylyna 9876 sany uçurum umum bilim edaralaryny tamamlaýar. Ýaşlaryň ahir welaýaty boýunça 10271-si, Balkan welaýaty boýunça 7132-si, Daşoğul welaýaty boýunça 17342-si, Lewap welaýaty boýunça 19295-si, Mara welaýaty boýunça 17966-si orta mekdepleriň uçurumlary bolar. Yubari Gawunyň ilkinji hasyly $25.000 satyldy. Yaponiýanyň Hokkaido prefekturasynyň Sapporo şäheriniň Yubari etrawyna ýetişdirilýän we bu etrawyň adyny göterýän Yubari Gawunyň ilkinji hasyly ýetişdi. Bu hasyl müşterileri hödürlendi. Sewitde ýetişdirilen 260-dan gowrak gawun satyba çykarylýar. Onuň ilkinji hasylyny yerli Hokuyupa Co firmasy 3,5 milyon yen, takminan $25.000 satyn aldy. Gawunlar iýun aýynyň 1-nji hepdesinde satyba çykarlar. Etrapdaky okuwçylyk jemgyýetine daýhanlar üstümizdäki ýyl bu gawunlaryň sowdasyndan 1,93 milyard yen gazanmagy meýilleşdirýär. Yubari Gawunlar mövsümdäki ilkinji hasylynyň eň gymmaty 2019-njy ýylda satylypdy. Şonu oňa 5 milyon yen tölenipdi. Türkmen futbolçusynyň Gangkokdaky üstünligi Kiçi toparına çıkşy diýen Türkmenistanyň milli ýygynyň ýarym goraçysy Ruslan Mingazow mövsümiň jemi boýunça Gangkokyň futbol çempionatynyň eň ökde futbolçusy diýilip eglan edildi. Bu barada Gangkokyň futbol assosiasiýasynyň resmi saýtynda bellenýär. Ýeri gelende bellesek, Mingazowyň çıkşy diýen kiçi futbol topary ýakynda tamamlanan Gangkokyň futbol çempionatynyň ýeňjisi boldy. Gangkokyň futbol çempionatynyň tamamlanan mövsümini bir wada 3 oýunçuýynyň eň netijeli futbolçy diýen ada eýe bolanlygyny bellemek gerek. Bu awraýy 17 topdan geçiren Ruslan Mingazow, Dejan Damjanović hemde Lehman Warriors'un Braziliyalyk hüjümçisi Everton Camargo eýe boldylar. Ýakynda bolsa kiçi topary Gangkokyň kuba urnaky beýleşen hemde ýeňjisi boldy. Ýylyşymyň çıkşy diýen kiçi topary ýerli kubaň final duşugynda Gangkok Rangers toparynyň 7-1 hasabyna üstün çykdy. Mingazowyň çıkşy diýen toparynyň mövsümdäki 3-nji kubagyny gazanandygyny bellemek gerek. Bu topary mövsümiň başynda Gangkok Senior Shield kubagyny hem gazanmagy başarypdy. Kiçiniň şu ýylyň ýanwar aýyna Ruslan Mingazow bilen 2025-nji ýyla çen şertnamasyny tezelendigini ýatladýarys. 11 ýyldan soňra Barcelonadan gidýär. Ispaniýanyň Barcelona toparynyň düzümine köp sany kubaklary gazanan we 11 ýyl bu toparda oýnan Jordi Alba topary bilen hoşlaşýandygyny ma'lum etdi. Ispan topary hem öz futbolçusynyň 2024-nji ýyla çen şertnamasynyň bardygyna garamazdan taraplaryň ýalaşygy esasynda şertnamany ýatyrdy. Jordi Alba, Lionel Messi, Sergio Busquets, Neymar, Suarez, Iniesta we toparyň täzirki
tälimçisi Xavi bilen Barcelona toporu bilen köp sany kuboklar gazandy. Ol bu toporuň düzümini 2012-nji ýylda çykyş edip başlap, şondan beri 6 gezek Ispaniýanyň çempionu boldy. Ol 5 gezek Ispaniýanyň kubogynyň, 4 gezek Ispaniýanyň naýbaş kubogynyň ýeňjisidir. Şeýleke ol bu toporuň düzüminde Çempionlar Ligasynda ýeňiş gazandy. Al bu toporuň düzüminde 458 duşlukda oynap, Barcelona toporunyň adyndan 19 gol geçirdi. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuny kösanyny seýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýleke Aşgabatda Owganistan boýunça ýürüýte wekilleriň duşugy Birleşen Milletler Guramasynyň wekili Malik Sisi Arkadağı şäherine ýokary baha berdi. Arkadağı futbol topory 21 utuk toplady. Velippo 2023 Türkmen okuwçylary medally dolandylar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indi kösanyna görüşýänçek, hoşta bolun.